Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündäligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Lewap vilayatynyň saglygy saklaýyş puwdawynda işleýän işgärleriň ençemesi özleriniň 20 ýyllap garaşan jaýlarynyň berilmegine 2 ay galanda olaryň ýokary hünärli başga raýatlara gowşurylandygyny aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň Lewapdaky habarçylarynyň biri bilen söhbetdeş bolan Şepagat uýurlarynyň we saglyk puwdawynda işleýän tam süpürjileriň, aşpezleriň ençemesi döwlet tarapyndan uzak möhletli kredit, qarz pul esasında jaý almak boýunça özleriniň 1997-nji ýylda vilayet häkimliginiň saglygy saklaýyş bölümine arza tawşyrandygyny gürrüň berdi. Biziň şol arzalarymyz 2000-nji ýylda kabul edildi. Şonda bize jaýyň beriljekdigi hakynda ýürüýte resmi nama berdiler. Şol resmi namada şäheriň ozalky dünýä bazarynyň töwereginde saglygy saklaýyş puwdawynyň işgärleri üçin niýetlenip gurulýan ýaşaýyş jaý toplumyndan bize jaý beriljekdigi aýdyldy. Ýöne bu jaýlar 2018-nji ýylyň bahar aýlarynyň ortalarynda ulanışa berilmeden 2 ay öň vilayatyň saglygy saklaýyş bölüminiň resmileri bizden jaýyň beriljekdigi barada berilen resmi namalary ýzyna aldylar diýip Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki keselhanalaryň birinde Şepagat uýasy bolup işleýän işgärleriň biri anonim şertde Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Azatlyk Radiosunda gürrüň edilýän saglyk işgärleriniň şahsiýeti şeýlede özleriniň ýazan arzalarynyň we özlerine berilen resmi namalaryň nussalary barada dolu maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Lewabyň saglygy saklaýyş puwdawynda işleýän işgärleriň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, vilayatyň saglygy saklaýyş puwdawynyň resmileri özlerine wada berilen jaýyň berilmediliginiň sebäplerini ozaly bilen ýokary hünärli lukmanlary jaý bilen üpçün etmek barada özlerinde görkezmäniň bardygy bilen dilissi düşündiripdirler. Ýöne bu barada resmi düşündiriş bermändirler. Azatlyk Radiosynyň ýokarda gürrüň edilýän ýagdaýlar dogrusunda Lewap vilayatynyň saglygy saklaýyş müdirligi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündäligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkiýede mundan bir hepde töweregi ozal ýitirim bolan Türkmenistanyň talip ölü tapyldy. İstanbul'un Tekniki Üniversitetiniň talibi 20 ýaşly Yunus Hojaýew 13-nji ýanwarda Samsun vilayatynyň Wezir köprü etrafyndaky Şahinkaya kanýonyna gezelenje gidenden soň ondan hiç ýyly habar hatyr bolmaýar. Wakadan 3 gün geçenden soň Türkiýanyň jandarmy we adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň işgärleri Hojaýewiň diken çadyryny, lywatlaryny we elgoşlaryny Şahinkaya kanýonynyň gaýalarynyň biriniň töwereginde tapýarlar. Mundan biraz soň gaýanyň 150-200 metr asak eňidinde Hojaýewiň jansyz bedeni hem tapyldy. Emma sebitdäki reliefiň öz boluşly gurulşy sebäpli halat edis toparyny asak indirip we Hojaýewiň jesedini bada wat ýokary galdyryp bolmady. Netijede halat edis topary 5 tane ýürüýte berkitmeden ibaret gurulşy dikip gaýalaryň arasy bilen asaklygyny inmegi basarýar we Hojaýewiň jesedini ýokary çykarýar. Ähli degisli barraglar geçirilenden soň geçen hepdäniň aýagynda Hojaýewiň jesedi onuň ijesine gowşurulýar we soňu bilen Türkmenistana ýollanýar. Yeri gelende bellesek Türkiýede köp sany türkmen taliplarynyň okumagy bilen birlikde ol iş gözleginde daşary ýurtlara çykýan türkmenistanlylaryň esasy saýlap alýan ýurdy hem bolmagyny galýar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Aşgabatyň Paragat 1 we Paragat 2 etrapçylarynda kommunal gulluklaryň işgärleri polisiýanyň gatnaşmagynda köçelerde itlerini gedirýän ýaşaýjylaryň elinden öý haýwanlaryny alyp äkidýärler diýip bu ýerde ýaşaýan habarçymyz 22-nji ýanwarda aýtdy. Onuň sözlerine görä bu soňky bir hepde golay wagtyň dowamında ýüze çykan ýagdaý bolup polisiýa iteýlerinden haýwanlar üçin dokumentlary talap edýär. Öýsüz itlerden başga da boýnunda bagy bolanlary hem tutýarlar we olaryň ýanyndaky ýerlerinden
dokument hem veterinar kitapçalaryny talep edýärler. Dokumentler bolmadyk ýagdaýynda eýeleriň nägileligine hem garşylygyna garamazdan itleri olaryň elinden alyp ulagly alyp gidýärler diýip habarçymyz 22-nji ýanwarda aýtdy. Onuň sözlerine görä agdalan itirapçylarda şu günler geçirilýän bu çärany polisiýanyň işgärleri 10-njy we 14-nji ýaşaýyş jaý dolandyryş edaralarynyň işgärleri bilen bilelikde amalaşýarlar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatyň köçelerinde öýde saklanýan itleriň dokument barlyklary we olaryň ýaşaýjylaryň ellerinden zor bilen alınmagy baradaky habarlary Aşgabatyň häkimetlerinden anyklamak we munyň sebäbini anyklaşdyrmak başartmady. Azatlyk habarçylarynyň sözlerine görä Aşgabatyň köçelerinde soňky günlerde itleriň we pişikleriň gözleginde tigirli aýlanýanlar hem köpelipdir. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris.